hormatly watandaşlar, şu gün 15 oktyabr 2022-nji ýyl hepdäriňem şenbe güni. Hoş geldiňiz Türkmenistan Demokratik Platformasynyň kanallarına. Şu gün biziň gepleşigimizde ýene biziň bilen Ahmet Aparawa hoş geldiňiz. Köp sag bolun. Salam, gadyrly illeşler. Salam Murat. Köp wagtdan beri birlikde çykyşam edip bilmenlik. Men özüm bilýän soňky döwürde şo bir romanymy gutarjak bolup, bir 4-5 ay giýje ünni işledim. Her gün işten gelibem, bir 4-5 sagat dimen öňünde oturýardym. Kompýuteriň inni Hudaýa şükür şol agyr işi dyýyndym. Indi ýene de birlikde çykyşlarymyza dowam ederiz. Sağ olun Ahmet Aparawam. Hormatly watandaşlar, şu günkü biziň gepleşigimiň temasy Türkmenistanyň halkara arenasyndaky daşarky siýasat. Gelin şoňa seredip geçelim. Senin bilişiniz ýaly Türkmenistan basalan ataly ogul Berdimuhammedowlar saýlawsuz falsifikatsiýanyň üstünden öz öýlerini prezident edip taýlap Türkmenistan döwlet gurulşygynyň hemme şahalaryny özüne boyun etdirip öz garyndaşlaryny ulanyp ýeketek diktator vertikal hökümetini gurdular. Hamara Türkmenistan diňe şolaryň tohumyndan warat ýaly edip döwletiň esasy wezipelerine ukypsyz a harpyna şermenine düýünden medeniýeti bolmadyk öz dogan garyndaşlaryny goýup Türkmenistany paraxorlugy, medeniýetsizligi öwürdiler. İkisany ukypsyz a harpyna şermenine ataly ogul dünýä siýasatyna, dünýä halkara arenasynda hiç hili awraýlary ýok. Şonuň üçin şular awraýny saklabyn bilen oklar we hiç hil daşky siýasata ýöreden oklar. Gelin men size ýanky misallar öňküreýin. Ýene birinji misal, siziň ýadyňyzda bolşýaly, men OBS-de 5 gedekden bäri ýanky çykyşlary edýän we şo ýerde gezýän. Şo ýerde Türkmenistanyň wekili Baýly Seýliw diýen bir kezzap şo ýere baryp Türkmenistan gülýaly ol Gurbanow ýa beýlikligiň çykyş edýäni bir çasny, bir kysany misal ol hemme döwletlerde bar diýip bütün dünýäni alan kişi bolýar, ol hemmeler üstüne bolýar. Şolardan gelýär OBS gidip dur Türkmenistanyň ýanky ýazylan oturujuny, ýazylan stoluny hiç kim ýok. OBS bu torp gelýär, soňky gün galýa bolýan, şo ýerde OBS'nin içine girip, ýanky konferensiýanyň içine girip, şoň arasyna 15 minutlyk çykyş edýär de gaç gidýär. Näçe gaçýar? Teýär şunu sorga berilýär. Näçe şulara bir topar şunu bir topar halkara guramalar, döwletler sorga beresi gelýär. Gaç gidýär şo ýerde. Tap bolan, bizim tap bilen bu. Ine şu gözek şu konferensiýada, Warşawada bolan konferensiýada Nur diýen bir aktivist şulary tutdy we şolar bilen gürleşdi. Gelin şoňa seredip geçelim. Men size şol häzir nemeleri götüreýin. Ünsürüm, hormatly watandaşlar. Ine Türkmen delegasiýa çykyş etdi, gaçyp otyr, gaç gidip otyr konferensiýadan. Salam, Türkmenistan delegatsiýasyny siz. Bolmasaňyz. Adam hukuklary barada Türkmenistanda näli özgörtmeler bar, aýarlaryň bir aýdaýsaňyz. Özüňizem şol barada jogap ber. Näme üçin jogap bermeýärsiňiz? Ine şu Baýly Seýliw şol oglan. Türkmenistan'da bolýan wakalary hasana sen görüňiz ýönüp gelmek üçin. Bular şo delegasiýa, şo konferensiýa gelen delegasiýa. Türkmen bolup, ýene Türkmen halkynyň kösünip görünýär. Şular biz birinji gün gördük konferensiýada, soň görünmediler şunu. Siziň hem çağalaňyz şo ýurtda. Jogap beräň birazdyk. Odan görülmek bilen bolan ok zatlar ýaşuly. Ol öňdäki giden ýaşuly, olar gaç gitdi. Görünýär. Bir öz iýilleşi misal üçin, şolaryň hakyky bir halkyň wekili bolsa,
bulmaly, salamlaşmaly. Seýlämi? Hökümetiniň ruhsatı bolman gepleýän bilen oklar. Öz erkleri ýoksa ýa-da. Gepleýin-de, fıratlar. Näme üçin gepläp bilen gop? Meniň maskalan çağlarym şu taýda heniden. 3 ýyllar görüp bilemok. Siziň özüňizde de bolsa, göwnüňizde ýakardym şular ýazap. Ya o leşekde hüküm yok, yıkıltığa varım yok mu? Siz kösölmeseniz bolýarmy? Görün vatandaşlar, yüzlerim yok bize seyredip cevap vermene. Seyapçiden bulan öz kellelerine akıl beyinleri yok, gepleme ruhsatları yok, erki yok. Dönüp geri verin. Şu baskılayan adaletiniz bir gün size de gerek olur. Şu vaat kimden kömek alırkanız. Sağ olun. Meni şikayet edýän vatandaş. Ine şu Bayly Selif diýilýän şu. Soruňyza jogap berilýänmi, gepleşip bilýänmi? Türkmenistanyň OBS'daky ýa-ni vekili. Bilgi ýüramda bir soru berýär. Ýa-da gepleşmene mümkinçiligiňiz barmy? Onun arkasında da bir MHM'şnik. 2 MHM agent şular. Türkmenistanyň delegasiýasynyň adyndan gatnaşan bir illeşmede münha. Men video çekýändik, men şikayet edip otur. Bäri Ýewropa, Türkmenistan ne sana diktatorluk däl. Kamera çekmeýän, surat almaýan gadaganda. Maskara da bolup başlary. Bir durup bir nuru olara sora berýär. Olara bir yara şenäne oga nuru. Nuru olara sora berýär. Ardy halyny aýtjak bolýar. Men 3 ýyldan bäri öz çağalamy görüp bilemok diýip. Şoň ardyny dinlemek olaň borjy ahyrym. Borjy Türkmenistanyň wekili bolsa, olar yitirip tapan ýaly durup gaýtym hala-hwalyny sorap bizden näme kömek gerek? Watan saňa näme kömek edip biler diýip näme bermeli, sora bermeli özüne. Emma olar bolsa gaçýarlar, hamana düşman görýär. Dogry. Dogry. Ahmet Aparagam. Bul ýanky wakaň soňu däl. Şo ýerde Nura polis çağırdyp, security başçylary edip Nuryny akıtyrjak boldular. Men şo ýerde gyrada oturdum gepleşikde geçip, ýani Amerikanlar bilen Belaruslar bilen gepleşip oturdum ony. Onu täjrübe gelip haýyş etdi, Nuryny alyp gidýärler diýip. Barsam, bular alyp otyr Nuryny, bulan basyş edýär, ýani öz wezipet, bulan öz statusyny, ýani diplomatik statusyny, onsoň gaýtyp hem zatlar durup, basyşlar edip, şuňa garşy iş durdy, iş açdyk. Şol ýani Bayly Seliýewe garşy Türkmenistan diplomaty konferensiýa geçirilýän ýerinden 50 metr daşlykda şulardan Türkmenistanyň watandaşyny, Türkmenistanyň grajdany basyşlar edýär. Gaç gitdi derrew. Ine şuňky informasiýa şu meselede barada men düýün Nur bilen görüşdim. Biz häzir adwokat tuttuk. Adwokat bilen häzir işler geçirip başlar we biz bu işi yatırmar, biz bu işi suda eltip şurary suda jenayda çeker. Sebäbi bäerde demokratiýa, bäerde Türkmenistan, bäerde kanunlar işleýär. Biz Türkmenistana halkara konvensiýalaryna hormat goýmany öwrederiz. Türkmenistanyň konstitusiýasyna hormat goýmany öwredip bilmez. Onun için biz Türkmenistanyň içine barmaly. Ýöne Türkmenistanyň daşynda Türkmenistanyň gol çeken halkara konvensiýalar we şertnamalaryny hormat goýmany biz öwrederiz. Şu diplomaty, özüne diplomat diýen Bayly Selif MHM agentini biz deportasiýa ederiz Türkmenistana. Biz rejimiň diplomatlary, agentlerdiňi bütün dünýä subut ederiz. İkinci misal, ine şu birinci misalda sizin görüşüňiz ýaly OBS'ň syýasy meýdançasynda menim köp reportajlarym boldy. Şo ýerde 50 metr daşlykda Türkmenistanyň özüne diplomat diýilýän agenti, ýyllap ýani OBS'de oturýan agenti Türkmen grajdanyna düşündürişler bermän, kömek etmän, gürleşmän, açyk siýasaty alyp barman, arkadagy ferdaryň ýa arkadagy kezzabyň açyk siýasatyny alyp barman, gaýtyp şonuň ýani aýdanyny edip Türkmenistan grajdanyna basyşlar edýär. Ol basyşlar diňe ýani Warşawada däl, diňe Türkiýede däl, bütün
diplomatlar şo batışlar edýär. Sebäbi olardan talap edilýär şo zatlar. Hormatly vatandaşlar, Kezzap Gurbanow we onuň ogly Serdar Berdimuhammedowlar sizin görüşüňiz ýaly. Ýewropa baryp ne de Ýewropa baryp bilýärler, ne de bular halkara syýasy arenasynda çykyş edip bilýärler. Bular ortadan diýilşi ýaly nerukopajatny diktator şularyň ýanynda gepleşmäge aňyrda dursun. Surata düşmegen bir maskaraçylyk, bir azat döwletleriň wekilleri üçin, azat döwletleriň ýolbaşçylygy üçin. Şonuň üçin şol ikisany Kezzap diňe Kazakistan, Özbekistan şu 5 tane diktator döwletleriň arasynda Putiniň ýanyna bakmaýarlar. Başga bak bilýän ýerler ýok. Türkiýede bakmaýan näçik bular? Türkiýanyň Erdogany bilen Putiniň gullary. Bular aýratyn, açyk, özbaşlyk syýasaty edi bilen oklar. Bular bilen ok syýasatyň nämedigini. Ne syýasatyň, ne ykdysadyň, ne sosial syýasatyň nämedigini bular bilen ok. Bular guruluşy edip gezýän, guruluşyň üstü bilen pullary ogurlanýan, ýani Türkmenistan baýlygyny ogurlayan Kezzaplar. Men indi ikinji maglumat size bereyim. Ine bula mysal üçin OBSE Ýewropa meýdançylaryna bolup geçen zatlar. PASE'da da şular ýaly, OBSE'da da şular ýaly bolup geçýär. Indi ikinji maskaraçylyk men size görkezeyim. Olam ine Türkmenistanyň bir minut. Onaky bolýan maskaraçylyklary görkezeyim men size. Aýratyn. Onan bir görün vatandaşlar şu Türkmenistanyň awraýy ýerde kim şonu ýykdy? Aktivistler ýykdymy? Ya şonu ýanky nemeler ýykdymy? Biz bir şonu bir görün hormatly vatandaşlar. Ine ikinji bir minut, ikinji video. Ine ünsürim hormatly vatandaşlar. Şu ýerde Türkmenistanyň ýanky pardon. Pardon, men size başga bir video ötdüm. Tak, ine şu. Türkmenistanyň ses berilişigi bütün dünya milletler gurulmasynyň içinde. Ünsürim hormatly vatandaşlar. Türkmenistan ine aşağıda Tıharpın yanına Türkmenistan'ın sesi yok. Şu Rusya ve beýleki sorular bolanyň Türkmenistan ne ses berýär, ne howa diýär, ne ýok diýär, ne de men saklandım diýär. Türkmenistan hiç syýasat ýok. Ine şol daşky halkara syýasy arenasy. Şu ýerde Türkmenistan'ın sesi ýok. Ine şol ikisany Kezzap ataly ogul Serdar bilen Gurbanow Berdimuhammedowlar daşky syýasaty yok. Şonuň üçin men ýallaklara ýülenýän. Bir topar Türkmenistanyň içindäki ýallaklar, aýdymçylar, ýazyjylar, şahyrlar, bir topar hökümetdäki işlemleri ýülenýän. Siz özüňizi maskara etmeň, Türkmenistanyň kimdigini eýýäm hemme döwletler bilýär. Türkmenistan bul diktator döwleti. Türkmenistanyň hiç hili adam haklaryny gorap bilinmeýän bir döwlet. Türkmenistan ýaşar ýaly döwlet däl diýip muny aktivistler, syýasatçylar aýdanok opozisiýa. Muny halkara gurumlaryň hemmesi aýdýar, statistikasyna ýazýar, daklatlaryna görkezýär. Ine şu zatlary kim etdi? Aktivistler etdimi? Ya syýasatçylar etdimi? Opozisiýon. Biz syýasatda 2 ýyl. Bu zatlar 17 ýyldan bäri ýanky dowamly ýylygylar gelip durar. Men size aýdyn kim etdi şonu. Ýazyjy, şahyr, biolog, oýlap tapyjy, samolyot piloty, ralyçy, at çapyjy, Schwarzenegger şekilini, Terminator, Superman, velhebitçi, Türkmenistanyň baýlyklaryny ogurlayan idiot Kezzap Berdimuhammedow Gurbanow. Şul maskarabaz bütün dünyada Türkmenistanyň awraýyny ýykdy. Ine Türkmenistanyň awraýyny syýasat arenalarda ýanky syýasatyny alyp barmaly bolsa, oýra barmaga aňyrda dursun. Ses bermek aňyrda dursun. Ýitýän diýsene. Ýanky men size görkezdim.
Bayly Seyliyev OBSE'de Türkmenski delegatsiýanyň ýolbaşçysy bolup gaçyp gidýär. Ine şu ýaly Türkmenistan öz diplomatlary bilen ine siyasi meydançalaryna ýok, maskara. Türkmenistan hiç kim hasap eden ok bir demokratik döwlet diýip. Türkmenistan düşnükli, anyk, durnukly bir netije gelini bütün dünyada. Türkmenistan diktator döwleti. Gurbanoğlu bilen Serdar Gurbanoğlu, Berdimuhamedov diktatorlar. Türkmenistan'ın yaşap boljak döwlet yok. Hiç hili yerde, hiç hili öz haklaryny gorap bilinjek döwlet däl diýip tasdiklanmış ol. Men size şol ýa tasdiklanan zadyň bir kiçik möşürini ökürýän. Ine hormatly watandaşlar. Türkmenistanyň geljegi şol iki san adamyň elinde bolsa, ine 17 ýyldan bäri özüne arkadaq diýen diýip bir ad kliçka dakan adam keza falsifikasiýa edip fetleri ogurlap diňe prezident wezipelerini ogurlap öz oğluna padak hükmünde beren adam hatta Amerikanlaram OBSE konferensiýasyna aýtdylar. Biz Türkmenistanyň saýlawlaryny hasap edemzok. Atadan oğulu geçiş prezident wezipeni biz kabul edemzok. Ýewropalaryň hemmesi aýtdy, Amerikanlaryň aýtdy. Ofitsialny konferensiýada. Türkmenistan ýok o ýerde, gaçyp gitdi. Türkmenistan birinji gün boldy, soň Bayly Seyliyev aram 15 minutlyk gelýär-de gaçyp gidýär. Sebäbi ara kesmelerde ýa döwletler öz arasynda ulaşýar, döwletler bir-birine soraw berýär. Ine şu ýaly. Ýene bir kezabaýan bar. Aýsultan Türeýew diýip. Ol ýyllar boýunça 20 ýyldan köp Türkmenistanyň agyryny ona ýykyp gelýän. Ine şol ses bermän duruşuny gaçyp gidýär. Ine Türkmenistan. Men size bir soraw bereyim. Şol iki san kezza Türkmenistan näme östürdi? Nirde östürdi? Nirde şular Türkmenistanyň agyryny aldyrdy? Agyry galdyrmaga aňyrda dursun. Hiç sat etmedik bolsalar, ýa-ni maskarabaz bolmadyk bolan bolsa, onu hatta agyry nol bolup durdy. Häzir nolam der. Uly bir minus. Şonuň üçin Türkmenistanyň daşky siýasaty nol. Türkmenistanyň içki siýasaty nol diýsem, men size atyş etmem. Gelin şu arada bir gurulma edelim. Hormatly watandaşlar, men ine sözi Akbeta paraga berýän, Akbeta paraga. Men häzir gysgaçyk çykyş etdim, ýa-ni bizim watandaşlarymyza Türkmenistanyň içinde, ýa-ni türme ýagdaýynda internetsiz, informasiýasy saklanyp durýan watandaşlarymyza gözlerini açdym. Türkmenistanyň daşyna daşky siýasat alyp baranok tersine daşky siýasatda biz nolamda biz uly minus, biz diktator döwlet. Dünýäde ikinji diktator döwlet. Indi Türkmenistanyň içinde şahyrlar, ýazyjylar, bir topar ýallaklar, iksany, kezzap, bizim seslerimizi ogurlan, kezzapçylyk üstünde diňe öýler baýan, tohumynyň liderleri, tohumynyň arkadaglary, Gurbanoğlu Serdara yaranjak bolup, Türkmenistany öwel kişi bolup, Türkmenistan garaşsyz bir tarap. Türkmenistan garaşsyz däl, Türkmenistan Putin'e garaşly, Türkmenistan Erdoğan'a da garaşly. Indi şu zatlar bolup geçýär. Siz näme garýaňyz şu zatlara? Şu ýallaklar, kezzaplar, Türkmenistan basıp alan iki sany ataly oğul öz hökümeti bilen Türkmenistan gowluga eltermi? Türkmenistanyň geljegi barmy? Biz näme garaşmady? Egerde biz hiç zada garaşmaly bolsak, onda näme çyp biz turmaly? Yani şu zatlary bize düşündirseňiz. Aydın. Indi Türkmenistan häzir 30 ýyldan bäri garaşsyz döwlet, hatta 31 ýyl boldy da şu ýyl. Ýöne bu bir kagız ýüzünde garaşsyzlyk. Kagız ýüzündäki bitaraplyk. Hakyna seretseň Türkmenistan bir döwlet şekilli döwlet däl. Bu bir Öňe Niýazowyň kärhanasy, mellegi. Innem ondan soň ol Hram Filenjadan bir gecede Berdimuhamedov bilen dilleşip gurnap Akmurat Rejepowem şol dilleşiwe çekip bir gecede Niýazowy öldürip 2006-njy ýylyň 19-njy dekabr gecesi muny öldürip häkimiýeti basyp alyp
häkimetin başynda da bir biýsowat hem bir lellim adamyny oturtdylar. Gurbanuly Berdimuhammedow. Men Gurbanuly Berdimuhammedowy gaty gowy tanýan. Bir döwürde Moskwada okuduk. 80-nji ýyllaryň ahyrına, 90-njy ýyllaryň başlaryna, esleriň soňky ýyllaryna. Sesini çıkarman oturýardy ýygnaklarda. Ýygnak geçirilerine Türkmenistanyň Niýazow bardy, bizim öňümizde çykyş etdi. Şonda men göz gönü Niýazow bilen şo taýda çakmışdym. Halkyň ahydaryny aýdyp, Türkmenistanda hiç ýylyk bir üýtgeşlikler bolmaýanyny aýdyp çakmışdym. Emma şo taýda men ýanymda Gurbanuly oturdy. Ol welin eger sesini çıkaran okdy. Şeýtdirip sesini çıkarman dymdymam intoňuna yankı Hram filanjadan şonu Niýazowy öldürüp, aha şunu goýsak, şunu bilen biz Türkmenistan talap biler diýip goýdular. Heminni talak gelýärler. 2007-nji ýyldan bäri. Inni Berdimuhammedowyň saglygy gaty gowşady häzir. O hakynda men özümdäki maglumatlar bilen ýakyn geljekde çykyş ederim. Şoň üçin Berdimuhammedow häzir mezur bolup öz ogluny oturtdy. Äti ýaşdan özü bir gün ýykylaýsa bu nerte ýa bir näçe aýdan şonu şo hamana Serdar Berdimuhammedow bu mellege öwrülen ýurdun bir maşgalaň mellegine öwrülen ýurdun nimesini şo talamany dowam etmeli. Keseýerli arkadaşlar bilen arkadaşlar bilen. Ondan inni yankı men nime dolanyp gelesim gelýär. Şu OBS'ň adam ölçeği diyen bir nimesi boýunça, teması boýunça geçirilýär bir ýyllyk nime konferensler. Men özüm bu konferense 2 ýyl öň gatnaşdym. 2005-nji, ýok 2006-njy hem 2007-nji ýyllarda. Çykyşam etdim. Şonu şo wagtlarym Türkmenistanyň wekili gizlenip gelýärdi, gizlenmem gidýärdi, şonu görmem bolan okdy. Ýöne bu gedek ine Allah näme şonu nury ýolla garawullap şolon gelýän wagty şolary tutupdyr. Tutubam şolon bolşuny ine maskara etdi. Ine türkmenden görmeli zady şo nuryň alan videosy. Nury şolary bir islenlik türkmeniň berip biljek, daşary ýurtda kösenip beren türkmeniň berip biljek soralaryny berýär. Olay diýäsine men 3 ýyldan bäri çağalamy görüp bilemok diýär. Siz eger Türkmenistanyň wekili bolýan bolsaňyz ýa näme üçin siz şu hakykatyň hatyrasyna hereket edeňiz ok diýär. Siz näme üçin halka kömek edeňiz ok diýär. Durum bir gürleşeliň diýär-de. Olar şol ayak çekmege de gorkýarlar. Sebäbi olar öz erkinine bir özüne pikir var adamlar däl. Olar diňe ýöne bir garantly hökmüni şu OBS'ň ýygnagyna iýerilen, olar şo taýda ýalan sözläp çykyş edip hemme zat gülýärleyip izine gitmeli. Barbam onuň aýlygyny almaly. Ine Türkmenistanyň deputatlaryň, hökümet işgärleriniň, ministrleriň, ornmasar ministrleriň, ähli şol hamana döwlet institutlary diýilýän edaralaryň özüni alyp barşy işleşýär. Olar diňe aýly üçin işleýär. Halk üçin ýa döwlet üçin işleýän ok. O dogry. Apa. Gelin ýene bir BMG'niň ýa Birleşen Milletler Guramasynyň ýa geçirilen ses berilişine seyredip geçelim. Hawa, inni men şu arada aýtjak bolýan. Inni şoňa geçeli. Aýtjak ýagtyrçyklaryny teýdim. Türkmenistan hiç sesi ýok. Yani garanky. Garanky diýmek ne de howa, ne de ýok, ne de saklandım. Ine ünsüwerin Özbegistan. Men saklandım diýär. Ine ünsüwerin Täjikistan. Ine Täjikistan. Men saklandım diýär. Ünsüwerin Gazakistan. Ine Gazakistan, men saklandım diye. Ünsüwerin Kırgızstan. Ine Kırgızstan, men saklandım diye. Ýöne Türkmenistan sesem ýok. Ine şu näde düşündirjek? Murat, men şo arada häzir aýtjak bolýan. Bu birinji gedek däl ahyryn. Men öň şu wagtlary onlarça gedek gördüm. Niýazow döwründe de şeýledi. Häzir hem şeýle. Näme üçin şeýle? Ine göräýmägene goňşy ýurtlar, şolara mine Orta Aziýa ýurtlary, türki halklar ýa-da täjikler bilen ýakyn goňşymyz. Olar iň bolmanda mertler şeýle men saklandım diýip aýdyp bilýärler. Ine biz şoňa ştadyne sese boýlan mesele boýunça biz hawada diýemzok, ýogam diýemzok, biz saklanýas, neutral pozisiýada durýas ýa-da. Emma Türkmenistanyň şon diýmäge de gaýraty çatanok. Olar bukulýarlar, stoluň aşagyna ýerýärler ýa-da gaçyp gidýärler. Şondan bir döwlet bolmy, şondan bir döwlet siýasaty bolmy. Han sen bir mertlerçe bir aýtmazmyň özüň
Ya eger sen şol hakikatyň tarapyny tutýan bolsaň, hawa diýip ses berersiň. Yaz garyp orsýady. Ya bol şoň urşuy, şo Ukrainanyň üstüne çöküp gelenini aýdyp hawa diýip mertlerçe ses berersiň. Eger sen şoňa gaýratyň çatmasa, ýok men şu agressoryň tarapyny tutýan diýip o tarafa ses berersiň, onu açyk aýdarsyň. İkisinem başarmasaň iň bolmanda men saklanýan ses bermekden diýip şo taýda iň bolmanda adyny saklanandan arasynda belli edersin. Emma Türkmenistanyň wekili, şo taýda oturan wekil onlarça ýyllardan bäri ine şuňaly ses berişlik bolanyna gaçyp gizlenip hiç bir grafada öz pozisiýasyny görkezmän gelýär, bellemän gelýär. Ine döwletim ýokdy, şundan gelip çykýar. Ne hilem bolanyna? Diktatorçylyk döwletem bolsa, Täjikistanda döwlet bar, döwlet institutlary bar. Olar öz awraýyny her näme-de bolsa halkara arenasynda goramaga çalışýarlar. Edil şoň ýaly Özbegistanam diktatorçylyk. Emma Özbegistanyň döwletem diktatorçylyk döwletem bolsa, şu döwlet institutlarynyň işlemegini gazanýarlar belli bir derejede, hemem halkara arenasynda öz döwlet hökümine öz ýüzlerini görkezýärler. Emma Türkmenistanda şolong hiç gaýsy ýok. Türkmenistan asla döwlet derejesine yeten zat der. Türkmenistan şunu inhanny 30 ýyldan beri görkezip gelýär. Bu ýankaýdyşym ýaly öňe Niýazowyň mellegi, inden Berdimuhammedow bilen mellegi. Bu Niýazowyň arkasynda da Jadam bilen Hram oturdy, Berdimuhammedowyň arkasynda da Jadam bilen Hram oturdy. Bulary şoň şüýnem mara, halk eger döwlet gerek bolsa, bir ine 800 ýyldan beri diýe kösenip geldik, Seljuklaryň şo imperiýasyndan soň Türkmenistanda döwlet bolmady, biziň halkymyz kösenni, şoň şünem ahir soňuna döwlet bolduk diýär adamlar. Eger şoňa düşünýän bolsaňyz, sözleň manysyna, indi çak bolly, gidýär häzir şu jagad, şu territoriýamyzam elimizden gidýär. Şu jagad gazanan, diňe ýöne gazanan adýal, ýöne bir pişme paýlanan ýaly garaşdyrlyk paýlananyna ýeten hawa garaşdyrlygam elden gidýär. Şoň şünem ayaga galyň, hereket edin. Murat Gurbanyň jany iki däl, Wöl Saparyň jany iki däl. Sizem edil bir ýaly adam, bizem siz ýaly adam. Gelin bile hereket edeliň, hem de öz döwletimize eýe bolalım. Türkmeniň döwleti beýle maskara bolup ýaşamasyn, ady bar da, döwletiň diňe ady bar, häzirlikçe özi ýok o döwletiň. Şoň şünem eger içinde jany bar adam bara, nämetse her günne şu Türkmeniň döwletiniň halkyň eline geçmek üçin çigdiň çeti ýalan bolsa hereket etsin. Indi kimdir birinin signaly, buyrugy garaşmaň. Biziň özümiz dil berikdirip, özümiz öz döwletimize eýe çykmaly. Haçan da gaz nebit gutoran soň, tankrak galan soň Türkmeniň topragynyň aşagy. Onuň taşlap gider bi iýijiler, gemirjiler, alakalar. Ýöne şondan soň men gorkýan zadym. Türkmeniň ahwaly edil owanyň ýagdaýy ýaly bolar. Bir çay gaýnadynjak bolsa da, nahar bişirinjek bolsa da, jagrama çöpläp, şeýdip günni görmeli bolarmy diýen. Dogry, Ahmet apara, gat dogry diýdiňiz. Menem goşşak bolýan şol biziň grażdanlarymyza, biziň watandaşlarymyza ýatlaşak bolýan. Ol dom problemi işliýär, Görsbalkom işliýär, Garkom işliýär, ýa-ni hekimlik işliýär, ine Adalet ministrligi işliýär, ine Daşy işler ministrligi işliýär, ine hökümet bar diýip özüňizi alma. Türkmenistan döwleti ýok. Türkmenistanyň guruluş, ýa-ni demokratik döwlet şahalary ýok. Diňe bir şaha etdiler, vertikal oň üstünde de 2 keza öz mellegine öwürdi, Türkmenistany ogurlap ýatýarlar. Men bir 2 mysal getireyim. Bir mysal, ine Jeparow Kırgızstanda ýygnanyna, ýa-ni samit bolanyna hemme prezidentler geldi. Şöyle bolup geçerler. Şo ýerdäki ýanyna durun, Jeparowyň ýanyna durun, kömekçisi aýdýar. Gen gördüm diye şo ýerde Jeparow çykyş edip aýdýar 5 tane prezidentiň arasynda. Gelin Putin'den daşlaşalyň, özümiz Orta Aziýa birleşigini bolup, özümiz çykaly Putin häzir uruşaga girip gidip, bizden uruşa eltýär diýip aýdanlar. Türkmenistanyň prezidenti güne solan çykyp gidýär. Şo zat eşdäýmän, Hudaý saklasyn, ýa-ni onuň kıyaly. Men ýok şu zatlarda diýip gaçyp gidýär. Siýasat ýok. Ine mysal üçin Gazanky oturup
ay bizim tek taýýar däl, özüňki pikirlenýär, gyrgynky hödürlüýär, täjeklerini Putin gorýar. Şämi? Ýöne Türkmen tarapy toldan çykyp gidýär. Ine siýasat Türkmenistan. Maskaraçylyk da şol İkinji mysal, maskaraçylyk. ýa-ni Türkmenistan prezidenti barya Putinin ýanyna siz görüňiz o kadrlary. Putin öz itlerine Russiýa medalyny berýär. Sen men ýa-ni öz içindäki edilýän halkyň birdik ýa-ni medalyny berýär. Za дружбу там между народами. Bul bolsa arkadagy Serdar diýilen bir kezzap o medaly goýup dünýäde dünýäň çempionatyny utdum diýip ýa-ni bütün dünýä görkezip mundan meter maskara bolýar. Näçi? Qazaqstanyň prezidenti baranna Takayev, Kasamurat Takayev. Şoňa Putin ofitsial medal berjek bolanyna ol aýtdy. Men başga döwletiň medalyny alyp biljekkä bagyşlan diýip, men öz ýurdum medallary bar, men öz ýurdumma diýip ýüzüne aýtdy şo ýerde. Türkmenistanyň prezidenti aýtmaga aňarda dursun. Ol canavar bilen o modatları. Siyasatyň nämedigini düşünen o. Başka ýa-ni sen garşydaş döwletinden medal almak, onu hyzmat etmek, sen şol döwleti bütün boyun etdiň bolýar. Sen arkaňda halk badygyny bilen olar. Sen o arkasynda halk hasam eden o. Ulu pikir edýär, biz döwlet bizinki, bizim tohumymyznky. Ine men şunu düşündirjek bolýan. Hormatly watandaşlar. Murat, ýa-ni näme onanyp gerip ýördiňiz, wagt ýitirme. Bolly. Hemme ýerde öz haklaryňyzy almaly. Kim olar iksany? Narkoman, özüni oňurup bilmeýän, ahyrkyna şermenlik, kezzaplar. Hiç wagt döwlet dolanşyna gelmeliler. Bizde bir näçe gahrymanlar bar. Müňlerçe gahrymanlar bar. Müňlerçe akylly adamlar bar. Şol öňe çykmaly. Ne şuna aýtjak bolýan. Murat, men şurada bir seň sözüňe goşakladım da. Näme Türkmenistan kän ýyldan bäri men bitarap diýip, şo bitarap Türkmenistan diýip hiç wagt ýagşylygy gollaman gelýär. Mysal üçin aýdaly, Orsiýet Ukrainanyň üstüne çolup, şo taýda çağalary, ayal gyzlary, garlary gyryp ýör, mektepleri bombalýar, ýok edýär, ýer bilen ýegsan edýär. Şonu bütün dünýä ýazgarýar, emma Türkmenistan agdyna suwalan ýaly, şonu Türkmenistanyň wekilleri hiç ýerde hiç zat aýdan oklar. Näme üçin aýdan oklar? Şonu bil hamana bitarap diýip, şo bitaraplygy bahane edýärler-de. Emma şol bitarap diýilen Türkmenistan ýene näme edýär? Şol urwatyň ödünne de ne ýan ýakynyna bütün nemelerde çykdy, hatda Ýewropa gazetlerine de çykdy. Putina Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň göwönüm gawyny garpy diýberýär. Sen egerde bitarap döwlet bolsaň, sen iki tane döwlet uruşýan bolsa da, sen şoň haýsynyň tarapyny tutjagyny bilmeýän bolsaň, ona sen iň bolmanyna Putina gawyny garpy iýberende, göwönüm iýberende, sen edil şol mukdarda şonça göwönümi gawyny garpy Ukraina prezidenti Zelenskiýa da iýbermeli. Sen şonu bitarap bolýan. Sen häzir bitarap däl, bitaraplygy häzir Türkmenistanyň bir diktatorçylyk rejimi diňe Türkmen halkyny ezmek üçin, taalamak üçin, ýurdu taalamak üçin ulanýar, peýdalanýar. Iş ýüzünde bolýan. Şu bitaraplyk diýen bolup şere gulluk edýär. Türkmenistan dünýä arenasynda mydama şeriň arkasynda, mydama şere kömek edýär. Ol bitaraplyk bolanok, ol gizlin şerçilik bolýar, şere gulluk etmek bolýar, şeytanyň nökeri bolmak bolýar. Türkmenistan Berdimuhammedowler döwründe de, Niýazowlar döwründe, Niýazow döwründe de şere gulluk etdi, şeytana gulluk etdi. Häzir hem şeytana gulluk edýär. Şoň üçin hem türkmenler şu bitaraplyk diýilenne hamana bir bitarap diýilenne şoňa inanmalylar. Türkmeniň bitaraplygy diýip diňe türkmen taalamak üçin işläpdirilen siýasata aýdylýar. Ol prezidentleriň türkmen halkyndan bitarap bolýar. Şo bitaraplyk olu öýlerini alýar. Olu türkmen halkyna bitaraplyk alyp bilen oklar. Türkmen halkyny bitarapsız etdiler. Hiç ýere gidibilen ok, soňky gidilýän ýere, ýani Türkiýe halkymyň gidýän ýerinden wiza ýapyp goýdular. Bitaraplyk barmy? Ýok, ol bitaraplyk, ýalan bitaraplyk. Ýalan bitaraplyk. Türkmeni bizde ýalan prezidentler, ýalan bitaraplyk, ýalan siýasat, daşky siýasat, ýalan içki siýasat, ýalan 17 ýyllar şular içinde hiç zat etmediler. Siýasaty ýüretmediler, bilen oklar.
Şonuň üçin men ýani şol iki san adamy biz çalt aýrmasak, Türkmenistan demokratik ýoluna goýmasak, müňlerçe akylly adamlarymyz bar. Şolary öňe çykaryp, prezident saýlap, ýolbaşçylar saýlap, parlamentiň, häkimleriň ýolbaşçylary edip taýlap goýmasak, biz öňe gidilmelidik. Sebäbi hemme zat bir adama bagly. Olam yaramasa her kim garaşyp durşaňa. Näme diýerkädi? Şu ýaly ýanky bir döwleti ýykan iki sany ataly ogul Türkmenistany ýene-de çukur akyp otyrlar. Men şonu düşündirjek bolýan. Şoň üçin ýallaklar Türkmenistanyň içindäki özüne ýazyjy ýyp görenler, Gözel Şaguliýewa, Habib oly aýdymçy we onuň ýanyndakylar hemmäňiz siz ilkinji nowatda Murat, aýtryşma bir zady goşşak bolýar. 2 minut Murat. Ýazyjylar men sözüm bölmem gaýrat edim. Şul zatlary siz gaýrat edinde inni goýun. Siz Türkmenistany maskara edýäňiz. Diplomatlar daşyny edýän bolsa siz Türkmenistanyň içinde. Bütün halk bilýär sizin yalan aýýanyňyzy. Bütün halk bilýär sizin ýallakdyňyzy. Bir 5 man üçin ýaşolyň ýanky wниманиýasyny almak üçin edýän zatlar. Şoň üçin şu zatlar goýmaly. Türkmenistan täze insaply arasy ýoly gitmeli, adalat ýoly. Akyl sapara, siz söz berýän, aýdym. Men ýa-ni şol gepin gerdişi gelende diýip bir söz barda türkmende. Men sen sözüňi böljek bolup neme demokda, şu ýazyjylar, ýallaky ýazyjylar, şahirler, aýdymçylar diýeninde, olary ýepbeklemeli, dogry. Olar gaty erwet kömek edýärler şu diktatorçylyk rejime, halky diýde çökürmek üçin, halkyň ankasyny asyrmak üçin. Ýöne şu meselede egerde şu rejimiň hakyky nurwatlary, hakyky mehanizmi tankytlanjak bolsa, birinci deputatlardan başlan. Şu ministrlerden, ornwasarlardan, sebäbi ýazyjylaryň, aýdymçylaryň eline döwlet rıçaklary ýok, döwlet instrumentleri ýok. Döwlet instrumentleri, döwletiň rıçaklary kimin elinde? Deputatlaryň elinde, ministrleriň, ornwasar ministrleriň, suwdun, prokuraturaň elinde. İlki şolary urmaly. Sebäbi şol deputatlar şu taýda halky taýlap, hökümete hyzmat edip, soň daşary ýurda gaçyp çykanlarynda da ýene-de binamyslar, ýene şol rejimiň siýasatyny dowam edýärler. Şolar şu hamana biz döwlete gulluk edemzok, näme biz garşy çykýas diýbem, ýene-de daşary ýurtlarda demokratik oppozisiýanyň üstünden giýje unnit bedrelap hapa uýýarlar. Şol deputatlary şu taýda otyrka myrjyny çykarmaly. Şu taýda şolun kimdigini halka düşündirmeli. Sebäbi eger şol düşündirilmese, halkda näme dogry düşünje galýar. Aha, bu deputatlar gowjy eken, bularyň hatda ýek ýaramy gaçyp çykyp daşary ýurtdan mene tankytlaýar diýip, daşary ýurtdan edýän tankytlaram ýalan şolaň. Şu edil Türkmenistanyň öz içinde ýöreden siýasatlaryny daşary ýurtda da birazcık başgaçarak ýöredýärler. Şoň üçin mümkin bolsa diňe ýazyjylary, ýa aýdymçylary, ýa şol hökümetiň ýalyny ýalayan beýleki medeniýet işgärlerini tankytlap bolman, şoň düýbüni düzýän, diktaturaň düýbüne ýatan adamlary tankytlamaly. Dogry. Ine biziň bir Bahar Abdullayewa ýazýar, biziň bir dinlejimiz. Can agam bizde deputat ýok. Menim şonu aýtjak boldum. Akyl sapara, bizde halkyň wekilleri ýok parlamentde, ýanky halk geňeşinde. Bizde özüne arkada kryçkasyny alan Gurbanul Berdimuhammedowyň wekilleri bar. Şoňa hyzmat edýän deputatlar bar, bizde halkdan çykan, halk saýlanan deputatlar ýok. Halk deputatlarynyň saýlawlaryny falsifikasiýa edip bular öz, ýani Gurbanulyň deputatlaryny goýup sen saylanma onu diýenim ýok. Bizde ýanky izbiratiýny näme diýär-de, izbiratiýny politika, saýlaw siýasaty ýok. Bizde hiç bir siýasat ýok. Şoň üçin saýlanan deputatlar diýip olary söwüp käýär. Ýok, saýlanan diýmek, Murat. Şolar bilen çykyp näme dogry ýa bize jogap berip bilen oklar. Sebäbi onuň öýleri bilýär kimdir. Murat, gerekleşeliler şu nime demede, pikrimiz aýdamyzda. Hanny Baharyň aýdýan zady dogry, Can agam bizde deputat ýok diýär. Men bilýän Bahar, illeş, men bilýän bizde deputat ýokdur. Öňüm ýokdur. Niýaz döwründe de ýokdy. Şo adam bellenýärdi deputatlar. Häzir hem bellenýär. Saýlanýan deputat ýok bizde. Saýlanan prezident hem ýok bizde. Onu oturup Jadam bilen Hramov kim prezident bolmaly,
kim nime KGB'nin başında oturmaly, onu ilki idea, onun soňundan Berdim Hömedow ýani ýa-da yerine ýetiriyor. Häzirem şo siýasat dowam edýär. Ýöne saýlanmasa da, bellense de şolar hamana deputat bolup bütün dünýäni Türkmenistanyň parlament bar. Ýani iki öýden ibarat, iki gatdan ibarat meclis bar diýip dünýäni allap oturýarlar. Gözüne çöp atyp halkyňam dünýä jemgyýetçiliginiňem. Şoň üçin hem şolar tanqid edemizde biz hem dogry tanqid etmeli. Esasy şol döwlet mehanizmini emele getirýän motorlary ilki urmaly. Ýöne men dogry ulalaşýan, men yaranjan ýazgylary, ýa bolmasa şahirleri, ýa bolmasa jurnalistleri, aýdymçylary hiç goramak. Olar şol hatta döwlete de gulluk eden oklarda da kim şol döwletiň başynda oturan bolsa, şoň bir oklajak, öňlerine oklajak bir etilje omçasy üçin şoňa hyzmat edýärler. Onu diýsek, eger deputatlar hakyky bolmasa, onu bir yallak aýdymçylar hem hakyky dälär. Şonam aýtmaly. Yallaky ýazgylaram, yallaky şahirleram hakyky ýazjam der, şahiram der. Olar häzir gowy iýitýändir, halkdan gowrak ýaşaýandyr. Halk giýje 3-de 4-de turup awtomatda bankamatyň öňünde durup bir öz aýlygyny aljak bolanyna şeýtdirip halk bilen bile kösenmejek bolup yallaklyk edýär olar, yaranjanlyk edýär. Ýöne olar jyllanyň ömri ýalyr. Ana basym Putiniň rejimi synsa bilik goýun. Ähli yaranjanlar, korrupsionerler, ogurlar, parahorlar siziň hem şo ýerde günüňiz gutarar. Ýöne biz saýgally bolarys. Bize galsa, men ine mysal üçin aýdaly, hut men özüme galsa ýazgy hem adam hukuklaryny goraýjy baryp 87-nji ýyldan bäri açyk göreşde gelip ýören adam hökmüne men günäli bilen günäsizi bir ýollan sürmen. Her kim öz eden işine göre jogap berer. Emma şu agyr ýagdaýda halka sütem etmedik. Halkyň tarapynda duran, aýytly pursatda da demokratik oppozisiýanyň tarapyna geçip rejimi yıkmağa hem bir adam şekilde döwlet kurmağa kömek eden adamlar elbette yalkanarlar. Halkam geçer olan günäsini oppozisiýada, demokratik oppozisiýa hakkında gurrun edýän. Men tutuş ol özüni oppozisiýa diýip at berýän, hem diňe köşügi basyp almaga taýinlik görýän nomenklaturaçy iýiji gemirjiler hakkında gurrun edemek. Biz diňe demokratik oppozisiýa jogap berýär. Şoň üçin hem şu demokratik oppozisiýa hökümetiň başyna barsa gorkmaň, çekinmeň. Halka sütem etmedik, oğurluk etmedik, korrupsiya koşulmadık adamlar ceza çekmedi. Olur gaýta täze döwletde öz borcuny yerine getirip gowy wezipeleri eýlerler, halk bilen bile döwlet kurarlar. Ana men aýtjakladym. Şoň üçin MHM'de oturanam bolsa, polisde oturanam bolsa, armiýada da bolsa, şerhetde de bolsa, ähli güýç ministrliklerinde işleyen adamlaram, döwletde işleyen adamlaram insaply bolun adamlar. Näçe kynam bolsa, şu kyn döwürde halky taalaman, halka sütem etmeň, başardyňyzdan halal ýaşajak bolun. Şonno geljekde siz ýalkanarsyňyz. Dogry, aky sapara bu zatlar biz her çykyşynda aýdyp gelýär bolýan. Ütkeýän bir uly bir zat ýok. Şonuň üçin biz bulara garaşmaly, biz hereketimiz dowam etmeli. Men olar şeýle diýen, deputatlar imsimotryan, Gurbanulyň ýani kararlaryny tasdikleýän parahorlar, prokuratura, adalet ministrligi, yazıcılar, yallaklar, ine olar Gurbanulyň personal aktivistleri. Ine bize halka garşy görüşen aktivistler. Hormatly vatandaşlar, ýalňyja biz ine efirimizi geçirip gutarıp otyrýar, size düşündirdik ýalňyja. Ine daşky siýasat ýok, diplomatiýa ýok, deputatlar ýok, prokuratura ýok, polis ýok. Suutlar ýok, adalet ýok, adalet ministrligi ýok. Hemme edaralar, gurulmalar, döwlet guruluşy ýani gurulmalar, bulun atlar wada içiniň adamady hemmesi halka däl, öz borjyny etmeýän gaýtyp bir adam üçin Türkmenistan öz mellerine döregen adam üçin işler. Şoň üçin siz hökümetden bir hökümet görnüşinde, hökümet derejesinde jogaplara garaşmak ýok olar. Olar düýgünde ýok. Hökümet diýen gezip ýörmän, hökümet ýok, döwlet ýok,
Türkmenistan yok. Türkmenistan Gurbanuly bilen Serdaryň ataly oğul ikisiniň milligine öňdi. Şonuň üçin biz inni her kim öz ýerine öz haklaryny talap etmeli. Başga ýol ýok. Opozisiýanam dinlemäň, onam dinlemäň, munam dinlemäň, özüňiz hereket edip göz ýetirin. Özüňiz hereket edip göz ýetirip, onsoň netije çykaryň. Ine şonu biz düşünjek boldyk. Şunun bilen biz öz efirimizi gutorýas, ahirete para efirde öz pikirlerinizi aýdanyň üçin köp taňyr kadyn. Ine soňky söz size berýän bir minutdan geçmän sebäp wagt bolýan. Söz sizden. Geçmeyecek olur. Men esasy bugünkü aýtjak zatlarymyzy aýtdyk. Elbetde biraz gyzybrak görülen bolsak aýplaşmaň mehriban watandaşlar, ildeşler ýöne gaýrat edin. Her kim öz yerine bir adamın durmaly yerine dursa, gadymky ata-babalarymyzyň aýdyşýaly bir gädigi gorasa, onu inşallah biz yakın gelecekte öz döwletimize eýe bolar. Şonu bir adalatly hukuk döwleti gurular Türkmenistanyna. Şoňa da hemme halal adamlar, erretlik etmedik adamlar gatnaşar. Lüstrasiýa kanunyny biz ulanar sökman, ýöne şol lüstrasiýa kanuny diňe günäli adamlaryň günäsini anyklar. Biýune adamlar goýul islenlik döwlet edarasynda işlänen bolsa, biz bilen bile işleşer, hakyky döwlet gurmaga gatnaşar diýip men umyd edýän. Elbetde opozisiýada da ýanky aýdyşmaýaly, esasen şu demokratik opozisiýanyň alyp barýan siýasatyna üns berseňiz, şonu belki ýalňyşmarsyňyz. Köp sag bolun, üns berip dinläňiz üçin. Sağlykda görüşelim. Sağ olun, Akbil Tapara. Menim öz yerimden bir gıysa, yani cemleyin, vatandaşlar, yine Türkmenistan'ın ýagdaýy şu tarafa gidenlerini görüp, men biznesmen oğlum siyasata koşulmalı oldum. Sebäbi siyasata koşulmasan, öň görnenok, ýaktylyk görnenok. Diňe ýa parahollyk, diňe asudozlyk tarafa döwletimiz gidiýär. Gödökçülük, ýa medeniyetsizlik öňe çykdy. Sebäbi öňe çykan ýolbaşçylar şol ýa häsiýetler gösterýär. Biz siyasata koşulman, gelip ýörüp, ay biz nime olur paça olur nime ýa-ki näme diýse eder. Meňe ýagdaýym gowy diýip pikir edýän. Şuňy ýöne bunun irwetleşik bolýar. Siyasata koşulmasaňyz siz millet bolmasaňyz. Siyasata koşulmasaňyz siz halk bolmasaňyz, halkyň böwregi bolmasaňyz. Siz ilat bolup galasyňyz. İlat we gul bolup galasyňyz. Şoň bolup galygy diýen. Şoň üçin siyasat bir hökümet men ýaly ýa Akbil Tapara ýaly çykyp opozisiýa etmeliler ýok. Her ýerlerde iki adam araňda bar bolsa, iki adam türkmen bar bolsa, eýem siýasatyny aktarmaly, düşünmeli. Türkmenistanyň näme bolup geçýäni bilmeli. Ol sizin wakalaryňyz, o wakalar siz hökümet ýa-ki onu çalışyp bilýän wakalar. Siz hökümet şoňa ýa-ki batışlar etmeli. Hökümet öz dünýä garaşyny seretmeli. O sizin döwletiniz. İksany kezabyň özlerine ýa-ki paça diýip gören adamyň döwletde o sizin döwletiňiz, sizin ata-babalarynız size wagtlaýynça ının goýup gidendir. Siz eminni öz çağlaryňyzy goýup gitmeň şu döwleti. Siz näme goýup gitjek bolýaňyz? Eliňizden döwleti at durkalar. Hiç sat goýmasaň. Senin şol ýa-ki baýlygyň döwlet, topragyň, melleriň, ýaşaýan ýeriň owan. Eger şona elinden alsalar, onu ata-babalarynň sana bir gaýtdy. Şona gidersen, sen bu dünýäde hemme zat gindirdiň bolýar. Sen hemme zatdan utuldyň bolýar. Men şoň üçin diýen, siyasata koşulmaly. O sizin watanyňyz, bu bizim watanymyz. Kim olar iksan kezzap? Halk bilen turýar, bir 5.000 adam tursa men size aýdyn, polis, MHM hemme gaçyp gidýär. Hemme gaçyp gidýär. Ol iksanta öz samolyotlara gaçyp gidýär. Olar dünýäde kowlap tapmaly bolar. Birleşmeli, agzbirleşmeli, öňkü durmuşyň ýadyny çykarmaly, täze durmuşa eýýän geçmeli. Şoň üçin biz sizi demokratik opozisiýa her wagt adalatlyga, hakykata, wyjdançylyga we watançylyga çağırýar. Watan üçin hereket edeliň. Ata-babalarynň goýulan
yerler üçin hereket edelim. İnniki gepleşiklere çelli sağ olun hormatly vatandaşlar. Hoş sağ olun.